Şeýle paýtatymyzyň demargady kunjagynda ýerleşýän hemde milli binagarlyk ýolagolarynyň öz başly nusgasyna bolan Arago mehmanhanasynyň goraýyna ýurdumyzyň senagatçylar we telekaçylar birleşmesine degişli durmuş maksatly binalaryň bir wada bir näçesi açyldy. Munyň özi ýurdumyzyň hususiýetçileriniň milli ykdysadymyzyň sağlaşy ösüşine hemde halkymyzyň durmuş derejesiniň gowlanmagyna münasip goşun goşýanynyň nowatdaky beýany urly. Bu ýerde aýdym sağlaýy çykyşlara giň orun berli. Ýerine ýetirilen aýdymlarda berkara döwletiň täze ýamynyň galkyş döwründe hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarynyň hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyz tarapyndan amala asyrlayan ägir türli özgörçlükler, bagtyar durmuş hemde gün-günden gözelleşýän, gözel görke eýe bolýan paýtatymyz Aşgabat giňden wasp edildi. Dörlü maksatly eri desgalary meýnamalaşdyrmakda we gurmakda dünýäniň gurulşyk senagatynyň gazananlaryny netijeli özleşdirmek we peýdalanmak arkaly ýurdumyzyň döwlet we hususy edara kärhanalary daşarut kompaniýalar bilen deň derejede bäseşme ukyply bolup bu işleri üstünlikli ýerine ýetirýärler. Bugunky binalaryň bir wada 8-siniň açylyp bolmagy bermegen hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň baş tutanlygyna döwletimiz tarapyndan telekaçylyk düzümine berilýän hemme taraplaryň gollawyň nowatdaky suwtnamasydyr. Netijede ýurdumyzda kiçi we orta telekaçylyk giňgerimde ösýär. Mälim bolşaly paýtatymyz Aşgabat gün-günden özgörýär we ol öz şäherlerini iýdigdäli giňeldip dünýäniň owadan şäherleriniň hataryna öz ornuny potalanýar. Şäher ilatynyň göwnüja ýaşaýşy we dörejilikli zähmet üçin ählamatlyklaryň oňaýly daşky uşagyň döredilmegi, ilatyň wagtyny peýdaly geçirmek uğruna zerur amatlyklaryň öpçün edilmegi paýtatymyzyň ösüşiniň möhüm uğur bolup durýar. Soňky ýyllarda Aşgabatda ähli durmuş öpçünçilik düzümlerini özüne jemleýän täze ýaşaýjy toplumlary, feýliýär zorluklary emele geldi. Ýyllarça desgalar gurly. Häzirki döwürde ýurdumyzyň baş şäherine amala asyrlayan giň meşgul işler, gorluk bilen magy ýerleýän dürli maksatly desgalar paýtatymyzyň binagarlyk keşfi bilen bir bitew sağlaşygy emele getirýär we şäheriň okuny ösüşe eýe bolan görkezýär. Paýtatymyzyň Hoca Ahmet ýasaw köşesiniň ornuna bir wada edara ediş we sewda maksatly binalaryň 8-siniň açylmagy bu urda anyp barýan işleriň netijeli häsiýeti eýe bolýanyny görkezdi. Ýurdumyzyň senagatçylar we telekaçylar birleşmesiniň agdalarynyň gatnaşmagyna gurulup bolmagy berilen döwrewat binalaryň birinji gaty sewda we hyzmatlar ulgamyna degişli düzümleriň agtyarına berildi. Binalaryň ýokarky gatlary bolsa milli işegilik ulgamyna degişli iş otaglarynyň we işegilik bölümlerinden ibaratdyr. Munyň özi herki döwürde milli binagarlyk ýolagolarynyň döwrewat derejede kämilleşdirilýäniň we gurulup bolmagy berilýän durmuş maksatly binalaryň köp taraply häsiýeti eýdiginiň aýdym suwtnamasydyr. Şeýle bir wada bir näçe binanyň gurulup bolmagy berilmegi ýurdumyzyň hususy guruluşçylarynyň durly maksatly desgalary bina etmekde oňun tejribe toplanlyklaryny görkezýär. Soňky ýyllarda türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyzyň başyna başlan beýik maksatlarynyň hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň ýol başlygyna üstünlikli amala asylmagy netijesinde milli telekaçylyk ulgamy ähli uğurlarda işiňlik görkezýärler. Şunun bilen baglanykda ýurdumyzyň işegirleri milli ykdysadymyzyň ähli podoklaryna möhüm orny eýilmek bilen ýurdumyzyň durmuş ykdysady taýdan sağlaşy ösüşine münasip goşun goşýarlar. Täze binalaryň goluş aýratynlyklary, olaryň otaglarynyň injamlaşdyrylyşy herki zaman talaplaryna we ýokary halkara görkezjilerine dogry laýyk gelýär. Binalarda döwrewat sewdany guramak we sewdanyň medeniýetini iýdigdäli ýokarlandyrmak bilen bir hatarda işegilik düzümlerine degişli duşlar guramak, gepleşikler geçirmek üçin ähli zerur şertler döredildi. Täze binalaryň açylyş dowratmagylar öňdüjükli işlemek we halkymyza medeniýetli hyzmat etmek hemde milli ykdysadymyzyň kuwatlanmagyna goşun goşmak uğruna ýokary derejeli mümkinçilikleriň döredilýäni üçin hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarymyza hemde türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyza tüýs sürekden hoşalyk sözler aýtdylar hemde öňde goýulan wezipelerini üstünlikli berja edilmek uğruna ähli tagalarlaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrdylar.